Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2015-nji ýylyň 21-nji ýuly hepdeniň şeýşembe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry günbatyryň Iran babatyndaky sanksiýalarynyň 6 aýdan aradan aýrylyp başlanmalydygyny aýtdy. There are certain things that Iran needs to do and the IAEA needs to do. Owganistanyň Demirgazagynda Jowuzjan vilayatynyň täze belenen häkimi söwüşçileriň äkli etraplara howp salýanlygyny habar berdi. Moda 4 vilayat 4 ولسوالی خود تهدید بلند قرار داره 4 ولسوالی ما. و تهدید بلند قرار داره. Türkmenistan'da täze keselhanalar işe girdilýärkä, öňkü keselhanalarda lukmanlaryň yetmezçilik edýänligini ýaşaýjylar aýdýarlar. Neurologiya, narkologiya, yetkinjekler, kirurgiya, fitizatriya, ýagny ince kesel kabiliýetleri, hünärmenleriň ýoklugy zerarly, boşdur. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeris. Programmamyzyň etaty bölügini başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyşyp boluň. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry günbatyryň Iran babatyndaky sanksiýalarynyň 6 aýdan aradan aýrylyp başlanmalydygyny aýtdy. Kerry bu barada Amerikanyň sesi radiosu bilen ýörüýte söhbetdeşliginde aýtdy. Iranyň etmeli takyk işleri bar. Atom energiýasi boýunça halkara agentliginiň etmeli işleri bar we sanksiýalaryň gowşadylyp başlamagyndan ozal bu zatlar çözülmeli. Olaryň ählisi diýip Kerry 20-nji ýylda aýtdy. There are certain things that Iran needs to do and the IAEA needs to do. And those things have to be resolved, all of them. Sanksiýalaryň ýatyrylmagyndan ozal Iranyň daşynda hem ençeme mesele çözülmeli. Hususan da Birleşen Ştatlaryň Kongresi 60 güniň dowamında ulalaşyk boýunça ses bermeli. Ulalaşygyň tasdiklanmadyk ýagdaýynda bu veto gadagançylygynyň daşynda prezident Barack Obama bilen uzağa çekip biljek çekeleşikleri tutaşdyryp biler. Iranyň Daşary işler ministri Muhammad Javad Zarif kanun çykarjylary eden ýüzlenmesinde ýurdun ýadro programmasy boýunça dünýäniň täsirli ýurtlary bilen baglaşylan ulalaşygyny goldady we ony deň agramly diýip atlandyrdy. 14-nji ýylda Wienada gelinen ulalaşykda Irana garşy sanksiýalaryň ýygyderli ýatyrylmagy tekraryn bolsa öz ýadro programmasyny uzak möhletliğini çäklendirmegi göz öňünde tutulýar. Bu ulalaşyk tutuşlugyna Iranyň bähwidine diýmeýäris diýip Iran tarapyndan gepleşikleri alyp baran Zarif konserwatorlaryň köpçüligindäki parlament 21-nji ýylda eden çykyşynda aýtdy. Öslendik gepleşik almakdan we bermekden ibaratdyr diýip Zarif bellidi. Iranyň baş ruhanysy Ayatullah Ali Khamenei ýurdun ähli bähwitlerine kepil geçmek üçin ulalaşygyň jekmejek öwrenilmelidigini bellidi. Fransiýanyň Daşary işler ministri Laurent Fabius indik hepde Irana ähli meseleler boýunça sapar etjekdigini elan etdi. Fabiusyň Fransiýanyň radiosyna 21-nji ýylda aýtmagyna görä, ol saparyň dowamında Iranyň prezidenti Hassan Rouhani bilen duşur. Fabiusyň Irana sapary Tehranyň we Britaniýanyň, Hytaýy, Fransiýany, Germaniýany, Ortaýa hem Birleşen Ştatlary öz içine alýan dünýäniň iň täsirli 6 ýurdunyň toparynyň arasynda ýadro meselesi boýunça öwrülşikli ulalaşyga gol çekilmeginiň ýa-ýanyna gawat gelýär. Wienada 14-nji ýylda gelinen ulalaşygy laýyklykda Iranyň ykdysadyýetine pätkil berýän sanksiýalar ýygyderli aradan aýrylar tekrar bolsa ýadro programmasyny uzak wagtlyk çäklendirer. Germaniýanyň ykdysadyýet ministri Sigmar Gabrieliň öz ýurdu tarapyndan Irany 13 ýylyň dowamında ýokary derejeli ilkinji saparynda 20-nji ýylda aýtmagyna görä uzak wagt bäri hereketsiz galýan German-Iran ykdysady komissiýasynyň ministrler derejesindäki duşugy Tehranda 2016-njy ýylda geçiriler. Türkiýe janynyň geçen hüjümçiniň bombany partladyp adyndan 30 adamy öldürmeginiň we 100 çemesi adamy yaralamagynyň ýa-ni Siriýa bilen öz serhedini puhtalandyryp başlady. 20-nji ýylda bolan bomba partlamasy Türkiýanyň gündorundaky Suruç şäherinde medeni merkeze darba urdy. Bu ýerde ýaş Kürt aktivistleri goňşy Siriýanyň Kobani şäherine gaýtadan gurmak planlary boýunça metbuat konferensiýasyny geçirýärdi. Kobani'de İslam Döwleti toparynyň we Kürt söwüşçileriniň arasynda güýçli söwüşlerge diýär Premier Ministr Ahmed Davutoglu deslapky diýerňewlerde hüjümde İslam Döwleti toparynyň eli bar diýen netije gelinenligini aýtdy. Ol Siriýa bilen serhedimizdäki çäreler dowam etdiriler we ýaýwanlandyrlar diýdi. Sınırda alınacak tedbirlere gelince bunlar daha da artırılarak sürdürülecek ama bütün
Täjikistanyň Daglyk Badakhşan regionunda daglardaky buzlaryň eremeginiň netijesinde dören suw joşguny son günlerde adından 7 adamyň ölümine sebäp boldy. Daglyk Badakhşan awtonom regionunyň administrasiýasynyň medpuat wekili Nulifar Aslamşoýewanyň Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň täjik gullugyna 21-nji ýylda aýtmagyna görä, premier ministriň orunbasary Azim Ibrahim bu regionunyň häkimi Şodihon Jamşeýew Van etrawyna barypdyr. Bu ýerde suwuň joşmagy we ýeriň süýşmegi zerarly 70 çemeti jaý ýumruldy, elektrik liniýalary we suwaryş dethalary zaýlandy. Jaýsyz galan maşgalalar wagtlaýyn döredilen penalary ýerleşdirildi. Premier ministr Kohir Rasulzoda tebigy betbaççylygyň 50 milyon Amerikan dollary möçberinde ziýan ýetirenligini aýtdy. Ortaýatyň Rostov-na-Donu şäherinde Ukrainaly kinorežissor Oleg Sentsowyň suwut dinlenşigi başlandy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň we sagadyň käbir täzelikleri bilen tanyş boldyňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimize başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry günbataryň Iran babatyndaky sanksiýalarynyň 6 aýdan aradan aýrylyp başlanmalydygyny aýtdy. John Kerry'nin Amerikanyň sesi radiosu bilen bu ýörite söhbetdeşliginiň mazmunyny habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Iran baradaky halkara sanksiýalaryny gawşatmaga ýene 6 aýdan başlap bolar diýär. There are certain things that Iran needs to do and the IAEA needs to do. İran'ın etmeli işleri var. Atom energiýasy boýunça halkara gullugynyň hem etmeli işleri var. Sanksiýalary gawşatmaga başlamazdan öň bu zatlaryň ählisi çözülmeli. John Kerry Amerikanyň sesi VOA beren interwýusynda aýtdy. Kerry'nin 21-nji ýylda neşir edilen interwýusynda çaklamagyna görä muňa ýene 6 aý gerek bolar. So you're looking at somewhere about 6 months or so. It's hard to say exactly. It depends what happens. Belli bir zada aýtmak kyn ýöne 6 aý ýaşular ýaly wagta seretmeli bolar. Bu näme zatlaryň boljagyna bagly. Ýöne men ondan märde köp zatlar bolar öýdemek diýip Kerry aýtdy. Sanksiýalar ýatyrylmazdan öň Irandan daşarda hem köp zatlar bolmaly. Mysal üçin Amerikan Kongresiniň gelden alalaşyk barada ses bermek üçin 60 gün möhleti bar. Alalaşyň oňlanmalygynyň prezident Barack Obama bilen uzağa çeken veto görüşine getirmek mümkin. Döwlet departamenti alalaşygy gözden geçirmek üçin 19-njy ýylda Kongresse iýerendigini aýdýar. Kerry 20-nji ýylda VOA bilen söhbetdeşlikde alalaşygyň geljegi basym belli bolar diýdi. I think September will be the critical moment when people begin to learn whether or not this will be in fact implemented. Meniň pikirimçe bu alalaşygyň amala aşyp aşmajakdygyny adamlar sentýabrda bilerler. Şu bir mühim möhlet diýip Kerry aýtdy. Amerikanyň döwlet sekretarynyň interwýu beren güni Birleşen Milletler Guramasynyň Hawpsuzlyk Geňeşi İran alalaşygyny bir agazdan makullady. Hawpsuzlyk Geňeşiniň 5 agzasy Amerika, Britaniýa, Fransiýa, Hatay we Ortiýat, Goşmak Germaniýa sanksiýalary gawşatmagyň deregine İran'ın yadro programmasyny çäklendirmek barada Tehran bilen 14-nji ýylda Wienada alalaşandyklaryny aýtdylar. Prezident Obama Hawpsuzlyk Geňeşiniň alalaşygy makullamagyny bu alalaşygyň halkara derejesinde giňden goldalýandygyny görkezýär diýip taryplady. Kongresiň alalaşyga şüpheli garaýan agdalary bolsa, Aktamyň alalaşyk barada ilki Birleşen Milletler Guramasynyň pikirini soramagyny tanqidlediler. Kongresiň iki öýünde kontrolly edýän respublikanlar BMG'niň ses berişligini Kongresiň alalaşyga garamadyndan öň bolanlygy üçin Amerikan halkyny kemsitmek diýip häsiýetlendirdiler. Ýewropa Birleşigi käbir agdalarynyň Tehran bilen sewda gatnaşyklaryny täzeden ýola goýmagy bilen alalaşygy 21-nji ýylda oňlady. Fransiýanyň daşary işler ministeri Laurent Fabius 21-nji ýylda özüniň geljek hepde Tehrana gitjekdigini aýtdy. Mon collègue iranien, M. Zarif, m'a invité, m'avait d'ailleurs invité auparavant. Meniň İranly kädeşim Jenab Muhammed Javad Zarif meni çağırdy. Ol meni odal çağıranda gitmedim. Ýöne inni gitmek üçin ähli zat yer berýär diýip pikir edýärin. Men ähli temalar barada pikir alşarym diýip Fabius bir Fransuz radiosyna aýtdy. Ol soňra hem özüniň prezident Hasan Ruhani bilen hem gürleşjekdigini sözüniň üstüne goşdy.
Hataýyň Daşary işler ministerliginiň bildirmegine görä ýurdun prezidenti Xi Jinping 21-nji ýylda Obama alalaşyň ýerine ýetirilmegini howpsuzlandyrmakda Beijing'iň Birleşen Ştatlary goldajakdygyny aýdypdyr. Ýöne orta günlügiň käbir ýurtlary şol sanyna Israil we Saudi Arabistany alalaşga ber karşı. 18-nji ýylda Iranyň ýokary ýol başçysy Ayatullah Ali Khamenei ýadro alalaşygy Tehranyň Birleşen Ştatlaryň gedem hökümeti baradaky siýasatyny üýtgetmezdi. Ýadro alalaşygyny ilki Iranyň Milli Howpsuzlyk Geňeşi, soňra hem Khamenei oňlamaly. Habarçymyz Araz Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganystanyň Demirgazagynda Jowzjan welaýatynyň täze belenen häkimi söwüşçileriň ähli etraplara howp salýanlygyny aýdýar. Häkim 4 etrapda ýagdaýyň has agyrdygyny habar berdi. Owganystandaky habarçymyr Şamirdan Gulmuradynyň maglumatyny dinläli. Demirgazak Awganystanda howpsuzlyk şertleriniň barha yaramazlaşýanlygyny yerli resmiler aýdýar. Demirgazak Awganystanda Merkezi Aziýaly jeňçileriň hem yerleşendigini ma'lum edýär. Demirgazak Awganystanda ýagdaýy kadalaşdyrmak üçin vice-prezident general dostumyň ol ýere barandygyny onuň matbuat wekili Azatlyk Radiosyna aýdypdy. Ýöne general dostumyň dogduk mekany Jowzjan welaýatynda hem howpsuzlyk şertleriniň agyrdygy habar berilýär. Jowzjan welaýatynyň täze häkimi Lutfulla Ezizi bu welaýatyň ähli etrapynda dartgyllygyň bardygyny aýtdy. Hususan 4 etrapda howpsuzlyk şertleriniň ýokary derejede yaramazdygyny häkim belläp geçdi. ما در 4 ولایت 4 ولسوالی خود تهدید بلند قرار داره. 4 ولسوالی ما تهدید بلند قرار داره. Jowzjan welaýatynyň Akça etrapynda da arada çatışyk boldy. Akça etrapynyň ýaşaýjylary öz üýjaýyny terk etmäge mejbur boldy. Hamyap, Meňejik, Murdiýan, Goştepe atly etraplarda hem jeňçileriň yerleşendigini häkim aýdýar. Hamabas, Murdiyanas, Mengejikas ve Goştepe. Deyi ولسوالی ما دوجایک مخالفین nüfus کردن. Demirgazak Awganystanda daşary ýurtly militanlaryň hereket edýändigini resmiler ma'lum edýär. Islam döwleti atly toparyň jeňçileriniň hem Demirgazak Awganystanda bardygyny aýdýar. Çet ýurtly söwüşçileriň Jowzjan welaýatynda yerleşendigini häkim Lutfulla Ezizi hem aýtdy. Daşary ýurtly jeňçileriň yerli ýaşaýjylary we hem salýanlygyny häkim öňe sürdi. از موقع استفاده کردن و اقتدار بیگانه ها هم جابجا شدن آرامش مردم را تهدید میکنند. Jowzjan welaýatynyň 3 etrapy Türkmenistan bilen serhetleşýär. Hamyap etrapynda hem jeňçiler hereket edýär. Bu etrapa golayda Awgan güýçleri hem baryp bilmän ýygyna dolandy. Faryab welaýatynda da geçen hepde jeňçiler onlarça obany basyp aldy. Şol obalary Talibanyň ýygyna gaýdyp almak heniz Awgan güýçlerine başartman gelýär. Emma Awganystanyň içeri işler ministrliginiň sözçüsi Siddiqy Faryab welaýatyna aýratyn üns berilýändigini aýtdy. Jeňçilere garşy görüş üçin Faryab welaýatyna ýürüte Awgan güýçleriniň ugradylandygyny Siddiqy ma'lum etdi. حکومت برای فاریاب توجه کرده و از نیروهای امنیتی خود به فاریاب سوق دادیم که اونا Şoňa garamazdan Awganystanyň Milli Mejlisiniň Faryab welaýatynyň agzasy Fethulla Kaysary Demirgazak Awganystanda howpsuzlygy üpçün etmek üçin döwletiň çäre görmeýändigine nägelelik bildirýär. Demirgazak Awganystanyň söwüş meýdanyna urulendigini Awganystanyň Milli Mejlisiniň başlygy Abdurrahim Ibrahimi aýdýar. Şamirdan Gulmurady, Kabuldan Azatlyk Radiosu üçin. Azatlyk Radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk Radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistan Milli Saglyk Programmasynyň düýbüniň tutulmagynyň 20 ýyllygyny dabaraly ýagdaýda belleýär. Bu sene münasibetli geçirilýän çäreleriň çäginde ýurdun medisina işgärleriniň birnäçesine sylygy berildi. Beýik döwlet sylyglary saglygy saklaýyş we medisina senagaty pudagynyň iň gowy wekillerine gowşuruldy diýilip resmi media serişdelerinde habar berildi. Türkmen resmileri saglygy saklaýyş bilen bagly daşary ýurtlaryň ençemesini sylykladylar. Hususan da bütün dünýä saglyk guramasynyň baş müdiri Margaret Chana, guramanyň Ýewropa boýunça regional bürosynyň ýolbaşçysy Jojana Yakoba Germaniýaly lukmanlaryň ençemesine ordendir medallary gowşurdular. Resmi çäreleriň arasynda Türkmenistanyň prezidentiniň awtorlygynda derman ösümlüklerine bagyşlanan kitaplaryň nowatdaky 7-nji tomy köpçülüge hödürlendi. Hümmäti 50 manatlyk ýubiley pullar hem çykaryldy. Resmi derejede ýurdun saglygy saklaýyş pudagynyň üstünlüklüdigi ynykdaldy. 20 ýylyň dowamında gazanylan öňe gidişlikleriň arasynda täze saglyk merkezleriniň gurulýanlygy aýdylýar. Olaryň hem ýene birnäçesi soňky günlerde ulanylşa berildi we indi guruljak täzeleriň düýbi tutuldy. Şol bir wagtda yerli ýaşaýjylar ýurtda bar bolan keselhanalarda lukmanlaryň ýetmezçilik edýänligini aýdýarlar. Habarçymyz Osman Haliýew Liwapdaky ýagdaý barada gurrun berýär. Liwap vilayetiniň döwletli etrawy vilayetin soňky döredilen täze ýaş etrawy. Ol derýanyň sağ kenarynda vilayet merkezinden 200 kilometrden gowrakdaşlykda ýerleşýär. Etrapda täze gurulan hassahana, saglyk öýü bar. Ýöne olarda 6 gur boýunça lukmanlaryň 10-a golay ýetmezçilik edýär. Etrap saglyk öýüniň neurologiýa, narkologiýa, yetkinjekler, göz keselleri, hirurgiýa, fitizatriýa, ýagny inçe kesel kabinetleri, şu ugurlardan hünärmenleriň ýoklugy zerarly, indi ençe maýdan bäri boşdur. Onsoň adamlar agzalan ugurlar boýunça hünärmenlere özüni barratmak, keselini bejertmek üçin uzak ýol söküp, ýa Atamrat şäherine ýa-da vilayet merkezi Türkmenawada gitmeli bolýarlar. Vilayetdäki iň yaramaz ýagdaý ýokanç keselleriň öňüni alyş we bejeriş bilen bagly hünärmenleriň ýetmezçiligi, galkynyş, Atamrat, Hojambaz etraplarynda, Magdanly we Seydi şäherlerinde epidemiolog, bakteriolog, inçe kesel lukmanlarynyň ornulary boşdur. Etrap we şäher hassahanalarının tas hemmesinde diýen ýaly terapevt, hirurg, neuropatolog we beýleki on wäşe golay ugur boýunça lukmanlaryň 60-dan gowragy ýetmezçilik edýär. Özem ýagdaý ýyl-ýyldan ýitileşýär. Ýaşly lukmanlar pensiýa gidýär. Olaryň ýerine ýaş lukmanlar ýeterlik gelenok diýip, saglyk öýleriniň biriniň özüni perman diýip tanadan ýolbaşçysy aýtdy. Bu maglumatlary vilayetin Zähmet we ilatyň iş bilen üçinçiligi müdirliginiň Türkmen Gündogary gazetiniň 7-nji iýul sanynda çap edilen bildirişi de tasdiklaýar. Onda da vilayetin 15 etrap ve 2 şäherinde 15 golay ugur boýunça lukmanlaryň 50-den gowragynyň işe çagyrylýandygy aýdylýar. Şeýle mazmundaky bildirişler ýurdun beýleki vilayetleriniň gazetlerinde de yzygyderli gylan edilip durulýar. Saglyk maksatnamasynyň kabul edilmeginiň 20 ýyllygy bilen bagly dawaralaryň dowam edýän häzirki günlerinde ýurdun raýatlary paýtaxt Aşgabatda vilayet merkezlerinde köp sanly kesel anyklaýyş we bejeriş edarlarynyň owa ýerlerinde bolsa saglyk öýleriniň gurulýandygyny, ýöne olaryň ýokary hünärli kadrlar bilen üçin edilişiniň maksatnamanyň kabul edilen ýyllaryndakysynan da pese kaçandygyny aýdýarlar. Türkmen Döwlet Lukmançylyk Üniversiteti tarapyndan taýýarlanýan hünärmenleriň sanynyň azlygy zerarly. Olar barha we barha boşap barýan lukmançylyk ornularyny doldurup bilenok. Daşary ýurtlarda öz hasabyna bilim alan ýaş hünärmenleriň belli bir bölegi bolsa izne dolananok. Dolanyp gelenleriniň arasynda bolsa, uzak ýyllap gatnasa da diplomunu ikrar ettirip öz uğru boýunça işe ýerleşip bilmän ýörenleri bar. Muňa mysal hökmünde galkynyş etrabyndan efirde adynyň tutulmazlygyny haýyş eden bir ýaş ýigidi görkezmek bolar. Ol 2009-njy ýylda Kyrgyzstanda lukmançylyk ugrundan ýokary bilim alyp gelipdir. Paýtagta köp gezek gatnap diplomunu ikrar ettirmek umydyndan elüzen soň ol başga ugur boýunça işe ýerleşmäge mejbur bolupdyr. Saglyk ulgamynyň jogapkar işgärleri ýurtdaky lukmançylyk ugrundan ýeketäk ýokary okuwjaýynyň ýeterlik däldigini aýdýarlar. Ilat sany Türkmenistan bilen deňeçerrek bolan
Goňşy döwletlerin käbirinde şeýle ýokary okuw jaýlarynyň 3/4'si bar. Bilermenler Lukmançylyk Uniwersitetine kabul edilen talyplaryň sanyny üzül kesil artdyrmaly. Gerek bolsa täze okuw jaýyny açmaly diýerler. Şeýle de olar döwrebap lukmançylyk enjamlarynyň satyn alynýan Germaniýa, Gollandiýa, Daniýa, Fransiýa ýaly ýurtlara okuw öğretilen talyplaryň sanynyň artdyrylmalydygyny aýdýarlar. Habarçymyz Osman Halyýewiň Liwapda keselhanalardaky ýagdaý barada beren maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Türkmenistanda täze gurulýan keselhanalardan siz näme derejede peýdalanyp bilýärsiňiz? Azatlyk radiosynyň Facebook we Kontakty sosial ulgamlarynda şu temadan pikir soraýyş açyldy. Azatlyk radiosy siziň pikirleriňize garaşýar. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulgamlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk radiosy. Gepliyar Azatlyk radiosy. Hormatly radio dinleyijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Liwap ýylaýatynyň Amadyrýanyň kenaryndaky ýerleriniň ýaşaýjylary suwuň joşmagy sebäpli aladaly ýagdaýda regiondan gowşan maglumatlarda ýaşaýjylaryň gyssagly çäre görýändikleri habar berilýär. Liwapdaky ýagdaý barada habarçymyz Röwşen Çaryýewiň berjek maglumatyny dinläli. Liwap welaýatyny kesip geçen Amadyrýanyň suw joşup ol häzir kwatda käwir owalaryň ilatyny aljyranly ýagdaýa saldy. Suw birden joşup deryanyň kenarynda ýerleşýän käwir ýaşaýyş ýerlerine çelli baryp ýetdi. Bu ýagdaý esasan hem Kerki şäherçesiniň we onuň töweregindäki deryanyň kenarynda ýerleşýän owalaryň ýaşaýjylaryny howsala salýar. Azatlyk radiosu bilen söhbetde şolan käwir kerkiçileriň aýtmagyna görä, olaryň mellek ýerlerini suw basypdyr. Öýlerini suw basanlar bar. Bu ýagdaý her ýyl gaýtalanýar we her ýyl bolşýaly. Bu ýyl hem suw howpyna garşy adamlaryň özleri çäre görýärler. Edilşi gün Kerkiçi şäherçesiniň töwereginde hökümet tarapyndan bu arada alınıp barylýan haýsydyr bir tagalla göze ilanok. Liwap welaýatynyň köýtemde etrawynyň Garahow owazy hem derýa ýakyn ýerleşýän owalaryň biri. Suwuň derejesiniň ýokary galmagy bu owanyň daýhanlaryny hem aljyranly ýagdaýda goýdy. Ençeme daýhanlaryň gowçaly atyzlary suwuň aşagynda galdy we bu ýagdaý daýhanlaryň azabyny uly howp salýar. Bu arada özüni Nurmurat diýip tanadan Garahow owazynyň 50 ýaşlaryndaky ýaşaýjysy Azatlyk radiosyna şeýle gurrun berdi. Men 4 hektar ýerimi suw aldy. Gowça epesli ulalypdy. Oňa näçe azap etdik, oturduk, dökündük. Bu datlary etmek üçin kömege adam tutduk. Çykdaýjy boldy. Indi bolsa plany dolup bolmaz. Näme etjegimi bilemok diýip olaýdýar. Garahowzda bu ýagdaý bilen ýüzüýiz bolan diňe Nurmurat däl owanyň ýaşaýjylaryndan ençemesi milliony suw basandygy sebäpli hasylynyň nähil boljagyny we şeýlelikde maşgalasynyň walyny alady diýerler. Garahowzyň ýaşaýjylary owada suw basan ýeriniň takminan 200 hektar töweregdigini we howanyň gyzmagy bilen bu howpyň hazam artýandygyny Azatlyk radiosuna gurrun berdiler. Ýagdaýdan ziýan çeken kärendeçileriň sany çen bilen 50 töwereg diýilip habar berilýär. Kärendeçileri bu ýyl diňe hasylynyň pes boljagy däl, kärendesini alan ýeri sebäpli häkimetler bilen nähili çözülüşjegi hem alada goýýar. Sebäbi hasylynyň bitendigine ýa bitmedigine garamazdan häkimetler diňe alalaşan plana görä hasabat soraýarlar. Häzirki gün howanyň derejesi 40 gradusdan ýokary. Bu ýagdaý Täjikistanyň daglaryndaky buzlary eredýär. Buzlaryň eremegi Amadyrýanyň suwuny joşdurýar. Şeýlelikde joşan suw deryanyň kenaryna opurmagy dowam etdirýär. Bu ýagdaý her ýyl gaýtalanýar, emma muňa garamazdan edil häzirki gün howp astyndaky owalary daýhanlaryň ekin meýdanlaryny goramak üçin hökümet tarapyndan alınıp barylýan haýsydyr bir çäre göze ilanok. Ýöne ýaşaýjylardan käwirleriniň sözünden çen tutulsa, onda bu gurdan häkimetler tarapyndan käwir çäkli derejedäki işler alınıp barylýany beňzeýär. Garaz şu gün Liwaň Amadyrýanyň kenarynda ýerleşýän owalarynyň daýhanlary aladaly. Ertirniň öz başyna näme kynçylyklar getirjegi baradaky ynjylyksyz aladalar bilen ýaşaýarlar. Habarçymyz Röwşen Çaryýewiň maglumatyny dinlediňiz. Şuňlar Aşgabatda häkimetleriň raýatlaryň hususy emlägi bolan çanak antennalaryny aýyrmak boýunça kampaniýasynyň nowatdaky tapgyr alınıp barylýar. Şu tapar nowat paýtagtyň 10-njy etrapçasyna ýetdi.
Awatlaýyş işleriniň çäginde baglar hem çapylýar. Şu temadan adathabar.com websaytynda çap edilen foto sergiyini görmäge çagyrýarys. Hormatly radio dinleýijiler, Adatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozgalýan meselelere degişli şeýle-de goşmaça maglumatlary adathabar.com websaytymyzda tapyp bilersiňiz. Saytymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Adatlyk radiosynyň Facebook we Kontakty sosial ulgamlaryndaky tahypalaryny hem ünsden düşürmäň. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň çoğunly we şoor owalary sanyjy aýyň dowamında boş meýdana öwrildi. Mart aýynda ýaşaýjylara duýduruşlaryň berilip başlanan döwründen şu günçenli owalaryň yerleşen ýeri nähili ütgedi. Jemi 15.000 hojalykdan geçen ýaşaýyş ýerleriň şu günkü ýagdaýy barada kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinläli. Çoğunu daçylygy indi ýok. Mundan ensem ay ozul 13.000 millik yeri bolan müňlerçe adamy jaý bilen üpçüneden bu ýerde häzirki gün diňe guruluşy dirdi billere galdy. Çoğunlygyň ýapýanlar hem ýaşaýyş massiwy bolandygyny, bu ýerde müňlerçe adamlaryň ýaşandygyny aňlaýan ýeketäk alamat. Bu dirdi bil depeleriniň arasynda üsüp oturan eýesiz galan baglar ýa-da eýesiz intesip ýören itler. Elbette bu sinneyan zirdi bil depeleriniz hem basym ýok bolup gitmeli. Häzirki wagtda hökümetiň agyr teknikasy jaýlaryň galandylaryny tekizläp, zirdi biller ýük uloglary bilen bu ýöre daşalýan gum bilen gömülýär. Paýtagtyň etegindäki beýleki daçy uçastygy, ýagny 4000-den gowrak millik ýeri bolan sordaçylyk hem häzir ýer ýegan edilýär. Daçylygy barýan ýol tarapyndaky daçylaryň ählisi diýen ýaly eýýän ýumruldy. Olaryň hem üstü bu ýere ýürüýti getirilen gum bilen gömülüp buldozer bilen tekizlenýär. Emma çoğunludan tapatlykda sor daçylarynda intek ýaşaýyş alamatlary bar. Dolu awat galan daçylar ýok hem bolsa bu daçylaryň käy ýerinde adamlar ýaşaýarlar. Emma muny diňe sertleýän ýaşaýyş diýip atlandyryp bolar. Sordaçylygynda elektrik togy kesilipdir. Suw ýok. Bu etrafa gelýän TV gat hem kesilipdir. Tebitin ýaşaýjylary ýyllar boýy çykdyjy edip galdyran jaýlaryny häzir guruluş material hökümünde hüdürlänlerinde arda wagtyndan telimizde ardan satmaly bolýandyklaryndan berenýärler. Sordaçylygynyň ýaşaýjylary bilen içkin habarlaşan habarçymyz Marat Gurban bu ýeriniň ýylatyna ýykylan jaýlarynyň öwüdüne hiçkilik kompensasiýanyň hem tölenmeýändigini aýdýar. Yani bu ýerdäki awakyn aslan jaýlaryň bahasy $1,000 ýokardy. Sordaçylaryň başy alagy ýok. Olar şol bakadan satmaly bolýarlar. Ölüm şol baha olaryň jaýlarynyň ýarty bahasyny hem öwrüne ödäp bilmeýär. Şol wagtda olara hiç ýyly kompensasiýa hem berilmeýär. Ýatladyp geçdik, mart aýynda hökümetiň 1-nji iýuny çelini beren projesynyň tamamlanmagy bilen hökümet teknikasy gürrüňe edilýän daçy uçastyklaryny bir ýan çetinden ýumrup başlapdy. Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Bu maglumatyň video görnüşi hem bar. Ony adathabar.com websaytymyzda görüp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, gozgalýan meseleler barada öz pikirlerinizi aýtmak üçin saytymyza tesbir ýazyň. Telefon arkaly habarlaşmak ýa SMS ýazmak isleseňiz biziň Moskwadaky goşmak belgisi 7-926-236-04-55 telefon nomerimiz arkaly habarlaşyň. Şeýle-de bize elektron poçta arkaly hat uradyp bolýar. Hatlaryňyzy biziň email belgisi adatradio.org elektron poçtamyza uğradyp bolýar. Adatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza, hatlaryňyza, pikirleriňize garaşýar. Hormatly dinleýijiler, Adatlyk radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izlerläp bilersiňiz. Ol ýerde ýurduň içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerläp bilersiňiz. Şeýle-de Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň
WKontakte sosial ulgamyndaky sahypamyza Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtaýarys. Azatlyk radiosynyň WKontakte sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.